Türkmen sehrasyny günnogya. Jeyhun bilen gojaman hadaryň aralygyna ýaýylyp ýatan türkmen topragynyň genji hadinaly sehrasyna güneşiň tyllaý şugulasynyň şöhreti ýaýrap başlan pursatyny jany janlar oýanyp günnüz öz hökmüni ýöredip ugranyna çopon goşunyda hytyrdyly durmuş başlanýar. Altın sög çägili garogum sehrasynyň goýnuny tejribeli çopon öz mallaryny ýyseher bilen öre çykarýar. Sehra giňişligi, çopon goşy, zähmet çekmekligi, werdiş bolan çopon halkymyzyň ruhu dünýäsine mahsus agratlyk hende paýhasylyk bilen töwereýär.
daşda görüp günün şöhretini barqa gözelleşýär. Garogum tehratyna bu gözellik hasy üýtgeşik. Türkmen halkynyň müňýyllyklaryň dowamyna nesile geçirip gelen düýe malyda garogum tehratyny görüp bergen. Türkmen maşgalatyna artgal bereket etjilýän gözle çeşme bolup, bu tehranyň ýaraşygydyr. Halkymyz goýun malynda köpçüliklerin ýagdaýda köpöldüp, onuň ekden çeşmesiniň bereketini tapdylar. Çopon goşunyň ýaraşygy, halkymyzyň müňýyllyklaryň dowamyna tohumyny ýitirmän saklap gelen Alawaýy Türkmen halkynyň dünýä çykaran gymmatlyklarynyň biri bolup, ol çopon goşunyny çoponyň ýeketek kömekçisidir. Alawaýytleri käsirýüniň sagyna, kätede soluny çopon bilen bile mallary gödürçüligi birjikde gowşatmaýa. Kä halatda mal türüsi ugurny üýtgeden halatyna Alawaýytleri ol türüni gaýtarmagy da okypdyr. Akkuş, barany goýunlara baýsakdy. Türkmen halkynyň gadymiyetine ser salsaň, müňýyllyklaryň göz başyna alyp gaýdýan tükenmez taryha, medeni mirasy örän baýdyr. Muňa ata-babalarymyzyň şu günler içinde iýdedip gelýän Alawaýy tohumetleri anyk mysalydyr. Türkmen topragyna örňäp esen haýwanlaryň ählisinä diýen ýaly, insana ýakyn mähirli häsiýet bardyr. Türkmenler Alawaýytlaryny esasanam özüniň göpali dost hökmünde saklapdyrlar. Arasda tohumyny şu döwre ýetiripdirler. Türkmen Alawaýy gadymy oğul nesliniň dünýä medeniýetine goşan ajaýyp goşandydyr. Halkymyz bedewaty ýaly Alawaýy itini hem iň ýakyn kömekçisi, göpali dosta hasaplapdyr. Onuň tohumynyň arasda saklanmagy, terbiýesiniň kemsiz ýetirilmegi üçin müňýyllyklaryň dowamyna ihlas zähmetini gaýgyrmandyrlar. Güýçli we gaýdugsyz Alawaýy kesekleri hüşgärlik bilen garaýar. Ol öz eýetini göpali bolup, soňky demreşini onuň öýü we maşgalatyny şu syna ýan görnüşli şekillerinde bolsa, çopon goşulyk hüşgärlik bilen goraýar. Arasda tohumly Alawaýlar Türkmen halkynyň milli büýsonjy. Türkmen Alawaýy dünýäde meşgullygy eýe bolan itdir. Alawaýy iti öz eýetiniň söýgüsini gazanandyr. Olar ygtybarly gorokçy. Şonuň bilen birlikde Alawaýy itleriň iň bir gadymy tohumy bolup, Türkmen topragyna çoponlara kömekçi hökmünde köpöldüripdir. İlki başlarda bu tohumetler Türkmeniň goýun iti diýen ada eýe bolupdyr. Öz gorok häsiýetlerine garamazdan dogry terbiýelenen it hiç wagt adama topulmaz. Alawaýy gazaply hyrrlysy bilen öz närazylygyny aňyrdan gelýäni duýdurar. Alawaýy özüni anamly, namusçan etdir. Onuň hormatyna münasip bolmaly. Şonda ol gurrunsyz tabyn bolar. Alawaýlaryň agdyklyk edýän çylşyrymly häsiýetini nazar alyp, olaryň terbiýesine çynlykka çemeleşmelidir. Eýesi Alawaýy üçin şüphesiz bolmaly. Alawaýlar ýaşajyk wagty olara diýenini etdirmegiň dol sapagyny geçmeli. Merkezi Aziýa goýun itiniň tohumynyň ösürip ýetişirilýän güjüniň dogawy häsiýetlerini öwrenmekden başlamaly. Bu itler özüni anamly we garaşsyz, namusçan we özýenli. Alawaýlar ören ýynjalykly, arkaýyn we takatly, batyr we paýhasly itdir. İlki bilen olar ýagdaýa baha berer. Diňe şondan soň hereket edip başlaýar. Alawaýy yssyny we soğugy gowy geçirýär. Alawaýlar saklamak üçin aýratyn ýatakhanalary gözüňde tutulmalydyr. Alawaýlara ýürüýte iýmitler taýinlanyp berilse hem hasa kanagatly bolar. Türkmen Alawaýy itleriň öz boluşly tohumydyr. Emma ony dogry terbiýeleseň, ugruny tapsaň, siz özüňizi ajaýyp gorokçyny, obodan göpali we akylly dost edinersiňiz. Belli bir adamlara öwrenşip, Alawaýy olary ketekelerden tapawutlandyrýar. Ata-babalarymyz itler barada mydama ulara edipdirler. Çünki Alawaýy başarnykly, üşükli hem hyzmata gaýymytdyr. Şoňa görä-de asyrlaryň dowamyna Alawaýy möjekçi, goýunçy, sakçy ýaly tohumlary döredilipdir. Hemde şol maksat üçin ýürütülýär, terbiýelenipdir. Milli seçkiçiler Alawaýyň iňen daýaw, beden taýdan güýçli we söwüşli döş bilen zarpy urugyny berjä etmäge ukyply köpük.
Ýiti tiýdigi eýe we iňňän kuşgär häsiýetli, köpekçik hem de göpaly dost bolupdyr.